Çeşmelerimizden gelip qowuşýan habarlara göre ýakynlykda Haramdağ Berdimuhammedowyň ýegeni Anny Mämmediň toý mekany atly dabaralar binasyny tutan toýunna dolar seçilip altynlar birliýanta beslenen adamlar toýun esasy bedegi boldylar. Bu güjeňlenip görkezilen dabara asmanyna öý tutunan bu tohumyň sada halkda nä derejede tapawutly ýaşaýanlygyny açyk görkezdi. Tohumyň hökmürewarlygy, kanundan has ýokarda durýarlygyny bu toýun gelnajasyna gatnaşan ýegerler doly subut etdi. Haramdağın ýegerleri köçe düzgünini gödök bolup Berdi Kerbabaýew we Maktumguly köçeleriniň çatyrygyna Gyzyl çyranyň ýanýanlygyna garamazdan maşinli özara kowalaşma ýaryşyny geçirdiler. Bu waka barada habardar edilen, adalata özüçe düşünýän we baha berýän diktator urtut ýagdaýda günäkärleri tapmak we jezasyny bermek barada buyruk berdi. Netijede biraz wagtdan soň altyn asyr tele ýaýlymyna gapdallan getirilen elleri gannally bir näçe adamyň heniz derňew geçirilmezden köçe düzgünini bozmaklykda özlerini günäkärläp göz ýaş döküp duran pursatlaryny bütün dünýä tomaşa etdi. Köçeleriniň çatyryna ýol hereketini taýlaýdygyny bedeli Türkmenistanyna asla beýgüne adamlar güýç ullanıcı gulluklaryň öz islegine göre ýa-da hökümete yaranjanlyk etmek islegine göre ýyzarlanyp öz şahsy emlaklerinden mahrum edilip we türme tutsaglygyna höküm edilip biliner. Adan yolu, adan yolu atlanani